Hemmäňize altynjy ýurdum Laosdan ullakan salam gowmy ýagdaýlaryňyz inşallah gowudyr. Bu gün men Laosda birinji günüm demirgazygynda Huaý Haý diýen bir şäherinde aşak ýazaryn. Biraz bilýänlerim barada aýdaýyn Laosyň paýtagty Wientian pul birlikleri kip. Şäheri görkezeýin Laos Bu gün nesip bolsa iki günlük gämi gezelenjimi etýän Laosyň demirgazygyndan günortasyna dogry iki günlük gitýän gämi derýanyň üstünden iki sany ýurdy bir-birinden aýyrýan derýanyň üstünden gitýäs gaty şu wagt tolgundyryjy sebäbi iki gün gämide ömrümde birinji gezek şeýle biletlerini aldym bilet bahasyny Aýdyp geçeýin, bilet bahasy 20 dollar ýaly bahasy bar. Şu wagt Slowbot biledini almana geldik. Pul çekdim kartdan. Ýagny kän pul ýaly görünýär, ýöne kän däl. Slowbodyň bahasam 20 dollar. Ýagny 2 günlük. Bu demirgazykdan Wada günortasyna ýöreýär. Iki gün ýolçulyk. 20 dollar. Gowy meň pikirimçe. Ýani iň arzan ýeri şu ýerdi, bärden aldym. Bu gämä münjek bolsaňyz Laosyň demirgazygyndan ýa-da günortasyndan başlamaly bolýaňyz. Çünki demirgazykdan göni aşaklykdan gaýtýar. Günorta ýa-da günortadan demirgazyga we Ondan soň başga-da Laosyň paýtagty Wientian, ondan soň pul birliklerem Kip, Lak diýip geçýär. Şu wagt bile şu wagt birinji günüm we öwrenenlerimi aýtýan. Soň wideonyň soňky wideolarda hasam giňişleýin maglumatlary berip geçerin. Bir dollar 21 müň kip bolýar. Şu wagt biz demirgazygynda, bu demirgazyk şäheri günorta görä biraz gymmadrak we meň galan düýnki galan hostelimiň bahasy 5 dollar içinde ertirlik nahary we göni penjireden göni balkonyndan derýa görünýär iki ýurdy aýyrýan gaty owadan görnüşi bar. Hosteliň günlügem 5 dollar. Gaty gowy görnüşi bar. Derýaň aňry gapdaly Tailand. Düýn ýolda gelýärkäk şu heýkeliň ýanyndan geçip gaýdypdyk we bu wagt biz garşy tarapynda, ýagny iki derýany aýyrýan, ýa iki ýurdy aýyrýan derýa. Bu taýda-da içinde şol 5 dollaryň içinde zadam bar eken. Ertirlik. Munam görkezeýin. Ertirliklerimiz geldi we gaty gowy ertirlik, doýuryjy ullakan çörek, banan, ýumurtga, çaý. La 5 dollaryň içinden gaty gowy irdenlik, irden nahar we gaty gowy görnüş meň pikirimçe. Ekmek çok güzel, sıcacık. Ha. Vallahi sıcacık ekmek. Sıcacık sıcacık. Hemen ye, özlemişim bu ekmekleri. Aynen. Oha, o kadar Yani güzel. Taylandda kän çörek getirenoklardylar. Bärde çörek getirdiler. Ýagny Laos şeýle Taýlanda görä hem arzan ýurt. Hostelinden zadyndan hem bilýänsiňiz. Bäri kän turistik ýer däl. Ýagny syýahatçylaryň kän galan ýeri däl we şoňa seredeňde-de bäri ýene arzan. Ýagny meň gitjek ýerim, gämi bilen gitjek ýerim has arzan, günlük hostel bahalary iki dollar zat. Ýagny syýahat etmäni düşünseňiz, bärilerini, Laosy düşünip bilersiňiz. Gaty gowy, gaty arzan ýurt. Ýanymda-da ýene Jan bar. Tailand Bangkokdan bile çykdyk ýola. Bu gün günortasyna gitjäs, gitýäs Laosyň. Şeýleräk. Neler düşünýärsiň? İyi, heyecanlı bakalım nasıl olacak. Umarım bot batmaz timsahlara yem olmayız. Bilet şöyle. Ne? Bilet. Bu bakkaldan bilet aldık şöyle. Bu bak Tuk tuk bekliyoruz şimdi buradan. Tuk tuğa bineceğiz. Burası çok şey ya. Çok böyle köy gibi gerçekten tam köy yani. Tuk tuk da şu galiba geldi. Tuk tuğa bindik gidiyoruz arkadaşlar. Böyle. Bu şekilde tuk. Münjegimiz gämiler şular. Şeýle. Akmaral da iniyor aşağı. Tek tek iniyoruz şimdi. Bu uzun upuzun tekneler böyle. Bunlarla iki gün seyahat edeceğiz işte. Ha ayakkabıyı çıkarıyorsun. O meşhur gämä mindik. Şu wagt garaşyp otyr. 9-da zatda mindik, 10-da zatda gitýär öýtýän ýalňyşmasam. Bir sagat garaşýas we şeýle girişinde, gämiň girişi, bäri ýaňky girişinde köwüşlerimizi çykaryp, biz çykarýas, olar pakete salyp elimize berip goýberýär. We gämiň içinde şeýle aýak ýalaňaç gezmeli. Hemme kişiň köwşi çykaryldy. Gaty gowy ýa. Ýagny bilmedim eýämden biraz özümi gowy diýip başladym sebäbi köwşümizi çykardyk ony köwşümizi elimizden alyp pakede saldylar. Gowy ýany bäriniň adamlarynam gowy gördüm birinji günden. Gäminiň arka tarapy şeýle odun zat nahar zat bişirýärler ýalňyşmasam bäri içinde işleýänler gämi. Soň sumkalarymyz şeýle getirip goýýarlar. Bul oglan daşaýar aňyrdan. Sawaýdi. Sabaýdi. Çaý. Bye bye. Gämiň arka tarapy şeýle. Motor we göni serediň men şu taýda bulanyklygyny göräýiň-de garşy tarapam Tailand. Adamlar biziň oturýan ýerlerimiz. Tuwaledini görkezeýin. Tuwaleti şeýleräk. Normal boljak bir gämi üçin. We gämide zarýada goýmak üçin kablo-da bar eken. Şu wagt gördüm, gaty gowy. Aýryjam zat alman aýtdy, sandwiç alman aýtdy bize. Çünki agşama çenli gämide we diňe şu wagt gämi bir gün boýunça gitýäni üçin ertirlik günortana zada Nahar zat aldyk. Sandwiç. 2 sany sandwiç. Bir ýarymlyk suw. Ondan soň 4 sany banan. We şulaň hemmesi 5 dollar. Diňe 5 dollara da ýeter ýetmez içiniň towuny gaçyrdym. We meň pikirimçe gaty gowy iki kişiniň bir öýlän nahary 5 dollar. O ýanynda bananam bar we biz bularam aldyk. Hani başda bulary aldyk. Şuň bilen bul Suwam 2 dollar tutdy. Ýagny bunu gymmadrak alypdyrys. Syýahatçylaryň köp ýerinden alypdyrys. Bärde arzan eken. Sandwiçiň içinde marul bar, ondan soň hyýar, pomidor, käşir, towuk. Towuk bir giden eken ara. Gowy doýurar şu wagtdan iýmäni düşünýäs. Towuk kän bar. Ha gämi gitmäne başlady, hereket edip başlady. Ha bu meň kameram. Ýagny YouTube'a çekýän, wideo çekýän kameram. Ýöne şu wagt zarýady dyndy. Gämi ýöremäne başlady. Teyzeye başlasana uzatmış. We ýöredik. Sag bol Huaý Şaý, Huaý Haý miydi? Bye bye. Görnüş gämi. Şu taýynyň owadanlygyny göräýiň-dä. We internet şu adam çekip dur Tailandyň interneti. Bu şäherde çekýän eken. Biraz e, ýöredikden soň çekmez diýip düşünýän. Şu wagtlykça çekýär. Düýnden bäri ulandym. Adamlar etýär Buda heýkeline ybadat etýär gygyryp. Şeýle şofýorymyz Sabaýdy. We şuny aýdyp geçesim geldi, bu derýa bu gapdaly şu görýän tarapyňyz Tailand, onsoň bu gapdalam Laos we şu derýa iki ýurdy bir-birinden aýyrýar. Şu wagt ýöne iki ýurduň serhedinden ýöräp barýas. Gaty üýtgeşik duýgy. Gaty gowy. Türkmenistan. Yes. Ha? Helal? Ah, Thailand. Yes. Thailand. Laos. Yes. Let's go. Kampuchea! Ha? Kampuchea! Kampuchea? Yes. Ya enerjisi gaty gowy ya adamyň. Şeýle biraz haparak içine gaty bilen zatlaryny atypdyrlar diýen ýaly. Soň Google Translate-den şofýora soradym. Içinde krokodil barmy diýdim, olam ýok diýdi. Ýok içinde ýok. Arkaýyn boluň diýdi. We bu derýanyň ady Mekong derýasy we serhet görnüşinde ulanylýar, ýagny. Başga ýurtlaryň serhetleri diwarlar, demir çitenekler bilen aýrylýan bolsa, bärde derýa aýyrýar, serhet hökmünde ulanylýar. Gaty gowy meň pikirimçe we Tailand göni şu taýy bolany üçin, Laosam bu gapdal bolany üçin, ýagny men Tailanddan internet alypdym, internet pakedini alypdym. Şu wagt ol internet pakedimem başga ýurt Laosda bolsamam işleýär, ulanýan. Wow. Wow. Suwuň içinde tüweleý. Serediň. Wow. Balyk tutup otyr ötýän biri bärde. Aha. Ýekeje özüm ýaly şu wagt iň arkasyna geçdim. Ak maral. Ak maral. Ak maral. Ak maral. Ak maral. Türkmenistan. Türkmenistan. Durdu şey durdu motor durdu. Diyorsun. Bak. Vallahi motor durdu. Benim telefonum. Bu arada burada timsah yok diyorlar ama nasıl yok ya? Bence kesin vardır. Şu Tayland gümrüginden geçen wagtymy görüpdim, nämika diýsem. Wow. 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 Yes. Gämi durdy şu wagt arakesme. Ýagny şu zat ot ýakylýan eken. Peç ýaly diýsemmi. Birden durdy hemme sesler gitdi. Nice. Bärde-de şu gämini sürýänler, işleýänler ýaşaýar, ýalňyşmasam. Bärde galanlar. Bärem gajarlary, kuhnýalary. Şeýle. Çekiyorum ya. Ben çekeceğim. Benim şeyim ya, kameram ya. Allah Allah. Motor şu wagt durdy öýtýän ýalňyşmasam, oňaryp otyrlar. In China, In China start. China, Yes. Myanmar, Myanmar, Laos, Laos, Thai, Thai, Cambodia, Cambodia, Vietnam, Vietnam. Vietnam. Finish Vietnam? Yeah, Vietnam. Oo. Küçücük motoru var şeyin üstünde. Bak üstünü kapatmışlar. Şurada. Dayımız çalışıyor orada. Hello. Sabadi. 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 Hey. Bakın içini boşaltıyor suyun. Ne yapıyorsun? Oturuyorum. Oturuyor musun? Sen nasılsın? Çektim bayağı ya. Çok güzel şeyler çektim. Gaty aňyrda, gaty Taýlanda ýakyn ýüzýär gämi. Şundan eýle seňki, şundan eýle beýle diýip kän sögüş-de edenoklar diýip düşünýän. Sebäbi meň pikirimçe şu wagt Taýlandyň granisyndan geçdik. Serediň sebäbi şöyle. Laosam uzak. Şu taýda çagalar bar, el galdyrýarlar. Gämi durdy şu wagt. Arakesme. Laos tarapynda durdy şofýorymyz. Taýda gämiden biri bir zat adamlar mindi. Şeýle olaram aldyk gidip barýas. Şu taýda ýaşaýanyňyzy düşüniň. Ýani şeýle gämiler gelýär, gämiler geçýär her gün. Menem ylgap çykardym daşaryk. Walla. Ýagyş ýagyp başlady. Şeýle aýnany görýäňiz. Şeýle. Gelnejemiz dyrnagyny alýar. Bizem kompýuterde bir zatlar bilen uğraşýas. Zat Motory düşürýärler bärde. Gelnejemiz düşdi. Bärde nirde ulanarlar bilemok ýöne. Gelnejemiz düşürdik. Gidip barýas. Şeýle bir şäherde düşürdiler ostanowka. Ýagny bu gün şäherde, bu şäherde bir ýerde galmaly bolýas. Ýagny hostel tutup. Ondan soň ertir ir bilen dowam etmeli. Şu wagt sagat 4:30, 4:30-a çenli, ondan 4:30-a çenli ýöredik we bu şäherde mejbur galmaly bolýas. Derýaň gyrasyndaky oba. Şu wagt gämiň düşüren ýerinde aýlaň-çaýlaňa çykdyk. O garagüjüge seredäýiň. Syýah çok güzel ha. Şeýle aýlaň-çaýlaňa çykdyk. Sabaýdy. Türkmenistan. Oo. Oğlum. Türkmenistan. Ah, okey. Sabaýdy. Sabaýdy. Uzbek. Ha? Uzbekistan. Türkmenistan. Oh, I don't know where this country. Ha. It's okay, I know. Ha. Careful motorbike. Towuk mu bular näme? Ha. Obadaky öýler şeýle. Obaň görnüşi gämiň getirip getiren obasy e, derýaň gyrasynda. Adyny ýazaryn aşak. Bärik bäşde zatda geldik. E, hostele. Özbekistan'ı biliyorum dedi. A, Aynen. Hostel hostele de e, adam başyna 6 dollar. Ýagny derýaň gyrasyndan şular ýaly maşynlar bilen alýarlar. Ýaňky hostele getirýärler, onsoň ertirem 8-de yzymyza gämä gitýärler 6 dollaryň içinde. Oň içinde gynansagam ertirligi ýok, ýöne meň pikirimçe gowy, normalny 6 dollar hem e, Derýaň gyrasyndan alýar, yzyna äkitýär. Şolar ýalyrak. Onda näme, bu obanam birazajyk görkezeýin. Taýda çagajyk bar, jigisini alypdyr. Taýda her görnüşde güjükler bar. What's your name? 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 Tony. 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 Ya, gaty gowjalar ya çagajyklar. Your name? Yo. Yo. You? Bye bye. Şey verseydik ya. Ya ne vereceğiz? Yanımızda bir şey yok ki. Para verebilirsin ama küçük bir para. Valla onlar onu bekliyor muhtemelen çünkü turistik bir bölge ya, çocuklar öyle yapar fakir ülkelerde. Çocuklar turistlerden para bekler evet. Bir dolar, dolar. 50 sent verebilirsin bir şey var ya 5 5000 miydi? 5 mi? He onu verebilirsin. Nerede? Nerede vardı ya? Kırmızıydı galiba. Ha ver diyor. 5000 değil mi? What? What? Money? sen var ya sen. Sen var ya. Sabadi. Çak. Bu da istiyor ha. Kaç verdin? Bir şey alsaydım ya 50 verdim. Kaç verdin? 50. 50 mi? Ha, 5000. Ha 5000. Bye bye. Bye bye. Hopçayla. Bye. Hopçayla like. Ya. Mesalam bugün ertesi ýerden düýnki gören çagajyklama zat suw pistoleti bardy. Ony bermek üçin aýtdym. Zaten ulanamakdym, oň üçin bermek istedim. Suw pistoletini berdim çagajyga. Özi ýok eken, ejesi bar eken. Ejesine berdim ýöne gaty gowy işlänokdy. Ýöne ýene-de oýunjak hökmünde görer belki diýip berdim. Sebäbi bäri gaty uzak diňe gämi bile gelinýärmika diýýän. Bilmedim begener diýip düşünýän. Gämimizem 9-da gitýän eken bizi 8-de gitýäs diýdi. Şu wagt 15 minut zat geçdi. Ýöne gynansagam ýöräp gitmeli bolmagy ahmal. Goşlama aldym çykdym. Gämimizem ýalňyşmasam 9-da gitýär diýip bilýän. Şu wagt 8:22. Ýöräp barýan 4 minutlyk zat ýol. Ondan soň zat aýdasym geldi, şuny aýdasym geldi. Bu taýda şeýle deňiz, derýa, bu gapdaly ýaşyllyk. Ýaşamak üçin gaty gowy ýer. Çaga çagalygyňy geçirmek üçin. Ýöne biraz 18-20 ýaşlaryňa geleňde bolsa kynmyka diýip düşünýän sebäbi bärde gämi syýahatynda her gün bir günlük galyp gitýärler syýahatçylar zatlar. Şonda ýalňyşlyk bilen birini gowy görseň o tarapdan biraz kötü, erbet. Düýn şo zatlary düşündim özümçe. Men özüme buýsanýan sebäbi öz isleýän arzuwymy ýerine ýetirýän sebäbi bir ýyl mundan öň ýa-da 6 aý mundan öň bu zatlary YouTube'da görýärdim, syýahatçylaryň kanallarynda görýärdim. Yani men ony ýerine ýetirip otyryn öz arzuwlarymy, gaty gowy, gaty gowy duýgy, gaty begenýän yani şu wagt. Hem ýene sandwiçlerden alýar. Kop çaý. Gämem ştaýjykda göni ýöräp barmaly. Biziň galan ýerimiz şörden 2 minut. ชื่อคุณนี่เหรอนี่ชื่อคุณนี่เหรอ But I think they import, Thailand imports a lot. Teknemiz değişti bu arada. Başka bir tekneye geçtik. Akmaral da anahtarı unutmuş. Bunu vermeye gitti. Verdin mi anahtarı? Verdim. He? Bir şey demedim. O da buraya geliyormuş. He. Şöyle motorla. He. Ne çekiyorum? Gelmiş wagt ýöräp başlady. 9:30-da da atda ýöredi. Yani ýene bugünem 5-lere dada Luang Prabang şäherine barar diýip düşünýän. Yani satyn alan biletimizi ýitirmeliler. Eger ýitirseň täzeden 10 dollar bermeli. Oň üçin kim bar eken? gapdalda piller. Ýa men Kopanganda gördüm, şol ýeter diýip düşünýän. Düýnki galan obamyz ştaýlary. Bir ady bardy, Batpak miydi bir zatdy. Şu taýda ýaşaýanlary düşüniň, şulaýlaryň birinde. Şu wagt şu gämiň içinde gowy duýgulary başdan geçirýän. Ýagny gezmek, görmek gaty gowy, gowy zat. Bilmedim nähili düşündirjegimi bilemok, ýöne gaty gowy. Gämiň uzynlygyny gördüňizmi? Ömrümde birinji gezek uzyn gämide syýahat etýän, derýada. Gowy meň pikirimçe gowy tejribe. Gaty gowy suratlar çekdim, gaty gowy görnüşler bar. Ýagny begenýän, bagtly bolýan özümçe. Uzak gün görnüşe seredip oturyp bilerin. Sebäbi seretýäň welin üýtgeşik bir zat çykýar, surat çekmek isleýäň, wideo düşürmek isleýäň. We bu derýaň çuňlugyny aýdaýyn. Çuňlugy şu wagt bäş, bäş, on metr, ýöne ýagyş wagtynda, muson döneminde, ýagny şu wagtlar maýdan sentýabra çenli ýalňyşmasam, ýagyş sezony, şo sezonlarda on, 20 aralygynda çuňlukda bolýan eken. Ýagny bulam şu wagt on, 20 metr çuňlukda diýmek. Käbir ýeri 70 metre çenli gitýän eken, ýöne meň pikirimçe on ýaly däl, on, 15 zat bardyr diýip düşünýän şu wagt. Bäriniň owadanlygyny göräýiň-dä, ýöne şu derýaň içinde bir giden musur bar. Men düşünip bilemok şu derýa hapa atýanlara ýa-da ýere hapa zyňýanlara. Näme üçindir zyňýarlar tebigaty zaýalap. Jemi näçe sagady gämide geçirenimizem aýdyp geçerin. Sebäbi düýn 6 ýa-da 6 sagat 30 minut zat geçirdik gämide. Soň dörtde, dört otuzda zatda geldik göni. Bardyk, başga bir oba bardyk. Gijäni o ýerde geçirdik. We serediň. Garşyda, garşy gapdalda ýaşaýanlaram bar. Hytaýda ýaşamak gaty kynmyka diýip düşünýän. Belki ile bir tejribe mümkinçiligim bolsa barlap görmekçi, ýagny Laosyň bilinmeýän bir obasyna ýa-da bilmedim hiç syýahatçylaryň gitmedik ýerlerine gitmek isleýän bir gün. Şeýle gämiň arasynda üç-dört ýerde durup, adamlar alýar içine. Belli bir ýerlere baryp, adamlar alýar, adamlar münýär. Ýa-da gämide gaýyk, kiçiräk gaýyk bilen gyradan gelýärler, bir kişini mündürip gidýärler. Çocuklara çagajyklara seredäýiň. Bilesigeliji bilen seretýär. Ýerdäki ady. Şu taýda ýaşaýanyňyzy pikir edip görüň. Gaty üýtgeşik dälmi? Ýagny çagalygymyň bärde geçmegini islärdim ýöne gämide ýaşaýan. Baý baý. Seredaýyňda sada ýaşamak islärmiňiz? Men men aslynda islärdim ýa bir wagt belli bir wagta çenli internetsiz zatsyz ýüregiňe düşmek ahmal ýöne kelläňi rahatlatmak üçin gaty gowy ýermiş üstünden tebigatyň içinde. Şeýle çagajyklara bir zat bersedik. Gämilere, gaýyklara serediň. O taýdan birini mindirdiler. Seni seni. Very, very persuasive about asking for a lift. Yeah. One of the two. Gämi ýene-de bir ýerde durdy. Ýene birilerini alýar. Her ýerde her ýerde durup adamlary alýar. Gämi obada. Şu taýda doňuz bar. Görmeýäniňiz bar bolsa. Iki sany. Men birinji gezek Tailandda gördüm doňuz. Olam maşynda gidip barýarkam diňe. Şu wagt näme-de bolsa ýakyndan görübilýän. Bulutlaň owadanlygyny. Şu taýlarda nädip ýaşaýarlarka? Kiçijek oba. Derýaň içinde käbir ýerlerde kiçiräk-kiçiräk, ulurak-ulurak tüweleýler bolýar. Suw tüweleýleri. Kiçiräk şu taýda mysal üçin şu wagt bak bak. Ýalňyşmasam geldik diýip düşünýän. Ýagny 7 sagat, 7 sagat 30 minut wagt bu gün ýol ýöredi. Düýnem 6 sagat, 6 sagat 30 minut ýaly ýol ýöredi. Soňa gaty ýadadym, kelläm agyrtýar, motoryň sesi zat. Şu wagt geldik. Adamlaryň çykmasyna garaşyp durun. Indi bärem edil derýaň gyrasy eken. Hiç hili pikirim ýok bäri barada. Internetimem ýok, bäriniň sim kartam ýok. Indi düşüp birine internetine baglanyp nirden sim kart alyp bolýanyny görüp nirräk arzanrak hostel bar ony görmeli. Sebäbi hiç hili pikirim ýok bäri. Bärem oba ýaly bir ýer we meňzeýär. Göreliň näme bolýar. Geliň onda gideliň. Bize nämeler garaşýar. Gaty ýadapdym sebäbi 9 9:30-da başlady. Ondan soň 5-de şu wagt 5-de-de geldik gelmeli ýerimize. Gaty ýadaw şu wagt. Bärde-de ýene slow boat. Şimdi çantalara falan verdiler işte. İniyoruz. İskeleye. Goşlammy aldym, sumkalammy. Indi şeýle şähere dogry, şähermi obamy bilemok, ýöräp barýan. Şeýle. Şu ýanynda geldik. Wah kelläm agyryp gitdi bara soňlara dogry. Indi hostelimizi tutmaly. Internet adam ýok hiç hili. Have internet? Internet? Yes. Google um, Google Translate. Google. Şu wagt tuk-tuga mindik. Tuk-tugyň bahasy Turkish. we 4 kişi bolanymyz üçin zat et skidka et diýdik. Skidka etdiler. Ýagny dördümize 10 dollara kişi başyna 2.50-den merkeze äkitýärler. Ýagny 20 minut ýaly ýöremeli. Ýöne başda skidka et diýmeseň, hani bir kişä 5 dollar diýýär. Biz bolsa 4 kişä 10 dollar töledik. Şeýle hostelimizden baranymyzdan soň Same, görmeli. same language. Şeýle bärde-de Hytaýdan dostlar edindik. Şimdi aklıma şu geldi. Ýollary görýäňiz. Arkadaşlar hello. Welcome to Laos. This is this is somebody from. I I'm not I, I do not dare to say. But welcome. Şimdi tuk-tuğa bindik şehir merkezine gidiyoruz arkadaşlar. Our journey. Journey begin. Journey. Yeah. And e, şimdi Luang Prabang. Long Prabang. Luang Prabang. I, I, I don't know. Luang how- Prabang. Luang Prabang. Luang Luang Prabang. Prabang'a geldik. Oh, yeah, okay. E, indirim yaptık. E, 10, 10 dolar. e, toplam dördümüz 10 Aynen. dolara bindik. Normalde kişi başı 5 dolardı. Yani tot, e, normally e, 20 dolar. E, ama biz 150 indirim sallana sallana gidiyoruz. Hytaýly dostlarymyz bize şeýle sowgat berdiler, sag bolsunlar. Can you explain? This this the name of this thing in Chinese we call it 中国结. Is a symbol of peaceful and pleasure and peaceful and healthy. Yeah, yeah. Door? Door? Where? Yeah, door you can door and also your bag. Ah, Anywhere, bag, anywhere is okay. yes. Yeah. Okay, bag, okay. Thank you so much. Thank you. Thank you. Şu şu şu. Yeah. Şu şu. Welcome. One group, but group we don't Chinese people, we Taiwan people. Something made of rice, oh. sticky rice. Everywhere, very Yeah. Yes, normally 12, but we can ask to stop. Oh yeah, sure. Okay, let's go. Yeah. Go. Bırakıp mı gelelim diyorsun? Ah, okay. She say first break after Yeah, go. yeah, yeah. Okay, sure. Oradan mı? Aa bak ya. She say now here. Go to here. Yeah. Şu wagt Luang Prabang şäherine geldik. Şeýle bazar zat gurup durlar. We ýaňky ýanymdaky hytaýly dostlarymyzam aldyk. 4 kişi bir hosteli tutalyň diýdik. Şeýle bärde-de ruhanylar bar. Hostelimize geldik. Bu daýym elektrige degýän üçin agaçlary kesýär diýip düşünýän we hostelimize geldik. Bäri hostel we kişi başyna 2.50 sent, ýagny 2 dollar 50 sent zat. We indi nahar iýmäne gitmeli. Gaty ajykdyk gämiden. Nesip bolsa oňam bahalaryny görkezerin. Agşam naharyma şular ýaly bir zat aldym. Bahasy 2.50 sent, ýagny 2 dollar 50 sent ýaly bir zat bolýar. Towuk we ondan soň kartoşka, bürünç, bürünji biraz zat eken. Duzsuzrak. Ondan soň zadam goýdy. Solýonam goýdy. Hmm. Normalny men pikirimçe. Ýöne bular laoslylar biraz ajyrak iýýän eken. Şeýle gysgaça 50 ki 50 müň tip ýagny bahasy.